Dözemok erkek gelen. Sonqı cezam ertir birinci gün adordan mı? Ertir birinci gün bizim hemmemiz şu daşa yurttaki öğren adamların nemesinden adından yetimler öyüne 200 manatlık çörek eltip bere. Alsana. Mesela kavul. 200 manatlık. Men yana rahat edýärler. Men aýdýan onazır videoda goýamok özüme WhatsApp'tan bir ýerde urada aýanşan. Ben bolmasa hikaýaňda bir gündür ya hikaýaňda paylaşıp bilýän. Hikaýaňdan paylaşıp bolan okmy? Yo, göz üçün etýän rahat diýip ýazarlar. Sen göz içinde prost ettinmi? Ettin sen mujik boldu. Ýöne bir aýdym şular diýip, şular ýalan sözläp bolmajagyn insap. Bir ýüregi bar adam ýalan sözleme edir sadaka temadyr. Arkaýyn ol çözüp şu mesele. Boldu. Basan. Sizin adınızdan. Sağ olsun. Boldy sizin daşary. Daşayurttu emmesinin adından diňe mende. Daşayurttu gezip ýören adamların adından. Bizim chatimiz adından. Karşı emmesinin adından 200 manatlyk çörek eltip bere. Yetimler öýüne. Boldy özüme moşşak 3 ýylda 5 ýyl boldy. Boldu onda. Bolya sağ ol. İyi yayınlar. Udaça.